Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň Olimp Ilmi Usuly merkezine Olimpiýa oýunlaryna we beýleki halkary ýarışlaryna taýýarlyk görýän Türkmenistanyň milli ýygyny toparynyň agdalary bilen ilmi barlyklar anyp barlýar. Hormatly prezidentimiň 2024-nji ýylda Fransiýa Respublikasynyň Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomsky Olimpiýa we 17-nji Tomsky Paralimpiýa oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygyny toparlaryny ilmi sahasynda taýýarlamagyň meseleleri hakynda karar esasynda anyp barýan ilmi barlyklaryň netijeligine ulahmet berilýär. Her kuwatda ilmi barlykhanyň agdalarynyň ähli Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomsky Olimpiýa we 17-nji Tomsky Paralimpiýa oýunlaryna taýýarlyk görýän milli ýygyny türgünleriniň beden mümkinçiliklerini ilmi sahasynda ýokarlandyrmagy öňdürülýär. Barlykhanyň agdy bir işgärleri ýokary derejeli türgünleri ilmi sahasynda taýýarlamakda döredilýän giň mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza alkyş aýdýarlar.